Lebap vilayatynyň Seyitnazar Seýdadyňdaky Dowra Sazy drama teatrına Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asyratly baýragyny almak uğrundaky bäsişiň şäherlerinde çalsana bagy bäsişiginiň Lebap vilayaty tapgyry geçirildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe Türkmen halkynyň asarlaryň dowamyna kämilleşdiren dowtarda ýerine ýetirjilik we bagçylyk sunutyny halkymyza wagt etmegi, dünýä ýaymagy, dekini bagçy sadanlary ýüze çykarmagy, olaryň sunat ýaleminde ufat bolup yetişmeklerine giň ýol açmagy maksat edilýän dörjülük bäsişigine Gündogur vilayaty deslaply tapgyrda ýeňji bolan bagçylaryň onusy şeýle-de dowtarçy sadanlaryň onusu atlaşdy. Dowtar ýasamak seneçiligi dowtarda saz çalmak we bagçylyk sunutynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanuny giyerlendigini aýratyn bellenmäge degişdiler. Bäsişiň dowamyna ýanglanan şarn owazy aýdynlar bagçylyk sunutynyň muştoklarynyň gowy nuşlaryny garatlandyryp, ýürekleri joşkun, kalplary lezzet paýlady. Üstüne çykyş eden bagçy sadanlar çalsana bagy bäsişiniň jemleji döwlet tapgyryna gatnaşmany huk kazandylar.